للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأنزل الذين ظاهروهم من أهل الكتاب من صياصيهم وقذف في قلوبهم الرعب فريقا تقتلون وتأسرون فريقا وأورثكم أرضهم وديارهم وأموالهم وأرضا لم تطئوها وكان الله وكان الله على كل شيء قديرا صدق الله مولانا العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير آئبون تائبون عابدون ساجدون لربنا حامدون صدق الله وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده وصدق رسوله النبي الكريم الأمين از فرش تا عرش خدا برسیدان خیر الورا قرب شاطا گشت لقا بلغ العلا بكماله جامع صفات انبیاء ازب البشر تا منتها نآمت بمثل مصطفى حسنت جميع خصاله تسلیم صلوات خدا از ملائکی با صفا نازل با احمد مجتبا صلو علیہ وآلہ تمام حاضرین مجلس we muhlisini giran kadyrlardan muaddibana haýyş etýärin bir mertebe yhlas bilen namazda okulýan durud şeribi okysaňyz Allahumma salli ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema salleýte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke hamidun mejid Allahumma barik ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema barakte ala Ibrahim وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد Aziz gadyrly, hormatly, muhlis, mutedeyyin musulman byradarlar! Bul mejlisde huzurlaryňyzda Taryhy Islam we Sireti Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň 151-lenji silsilesi Bir ýüzu ellibirlenji dersi huzurlaryňyzda beýan bolmaly. We bul dersimiziň mowzu we ynwany Gazweýi Handagyň ihtitamy wakyalary we Gazweýi Beni Kureýzanyň ibtidaýy wakyalary huzurlaryňyzda beýan bolmaly. Gablan eşitdiňiz ki, muhasyranyň ahyr wagtlarynda kafyrlaryň, duşmanlaryň hüjümi musulmanlaryň üstüne köp şiddet tapdy. Ertirden agşam giç mahalaça hüjüm etýärdiler. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem we sahabeý kiramlaryň mutaaddat namazlaryny kaza etdirdiler. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bularyň hakyna beddua etdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň duasy kabul boldy. Hazreti Jibrail Emin aleýhissalam gelip hoş habarlyk berdi ki, Ýa Resulallah, şul gelýon gijesinde duşman şikest diýmeli. Duşmanga şikesti fahiş nesip bolmaly. We siz, siziň sahabalaryňyz, şagirtleriňiz, ummatlaryňyz kamyýap bolmaly diýdi. Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Şamyň wagtynda bir gaty tufan berpa boldy. Gaty şamal tapyldy. Ki bul şamal şunça tizdi ki kafirleriň haýmalaryny Sütünlerini ýykyp, gazyklaryny goparyp, haýmalaryny uçuryp gitdi. We bularyň bişirip oturan tagamlaryny, gazanlaryny, ojaklaryny ýykdy. Her on neper, on bäş neper bular jemlenşip, haýmalarynyň gazyklaryny mäkäm tutup durdular. We öz gazanlaryny baryp, üstlerini ýapyp mäkäm tutup durdular. Bularyň düýeleri boşanyp gaçmana başlady. Bil-ahyra, gijäniň ýarymyna çenlin bular bu ýerde durmaklygy gaty muşkul bolup, sersan-u sergerdan bolup, heýran-u perişan bolup, bir azraklary gaçmana başlady. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem gijäniň ýarymynda Hazreti Huzeýfe bin Ýaman razyýallahu taala anhu has şägirditi. Bulary gygyryp aýtdy ki, Sen im-simjek hufiýe baryp, kafirleriň weziýetlerinden, duşmanyň weziýetlerinden maňa habar alyp gelginiň diýdi. Hazreti Huzeýfe bin Ýaman razyýallahu taala anhu özleri rowaýat etýärler. Men aýtdym diýer ki, ýa Resulallah, Men ýekeje gitmeklige howf-u hiras ihsas etýärin. Meniň ýüregime tebaan gorky dahyl bolýar. Men nädeýin diýdi. We howanyň özi hem gaty sowuk. Meniň endamymda birejik kälam bar. Bul gaty Çapgyly şamal Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtdy ki, Sen gorkmagynyň, inneke len tu'sara, men awwal bilen saňa etimat berýärin ki, sen destgir bolmaýarsyň. Näme üçin ki, sen Allah we onuň Resulynyň hyzmaty üçin gidip barýarsyň, seni Allah Taganyň özi hifazat eder diýdi. Subhanallah diýen bu awazy bilen. We ýene Pygamberimiz dua etdiler ki, Allahumma ahfazhu min beýni ýedeýhi we min halfihi we an ýeminihi we an şimalihi we min fawkihi we min tahtih. Ýa Allah, meniň Huzeýfe bin Ýaman şagirdimi Alty janybyndan özüň hyfazat etginiň diýdi Subhanallah diýiň bu awazy belent. Hazreti Huzeýfe bin Ýaman razyýallahu taala anhu aýtýarlar ki, Pygamberlerimiziň duasy bilen Pygamberlerimiz dua edip halas etmänti ki meniň ýüregimden gorky halas boldy diýip Subhanallah diýiň bu awazy belent. We meniň endamyma bir gerimlik dahyl boldy meniň endamymdan üşümekligu We daldyramaklygu titremeklik bul narahatlyk halas boldy diýip Subhanallah diýiň bu awazy bilen. We men şadan, handan, ferhan bolup, ki pygamberlerimiz maňa bir muhim we umda işi tabşyrdy, men öz naýza-u, tir-u, kaman-u şemşirimi daňyp, gijäniň ýarymynda göz açdyrman duran tufanyň içinde, Tenu-tenha kafirleriň içine hereket etdim diýýär Subhanallah diýiň bu awazy belent. Belent awazyny aýdyň Subhanallah diýip. Aziz kowumlar, bul te sahabai kiramlaryň itaat we fermanberdarlygy Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemge. A, garaň, gijäniň ýarymynda ýekeje özi gaty tufan ki gözem açdyran ýok. Barjak ýerem duşmanyň 10 müň nefer berjeste Duşmanyň musalla. Bu duşmanyň her kança jem-joş mantykasy. Amma Pygamber sallallahu aleýhi we sellem ferman berse, bularynyň özi hoş-u-handan itaat edip hereket etýärler. Jan bermeklige, gan dökmeklige Resulullanyň itaatynda öz jawanlygyny fida etmeklige subhanallah diýiň bawazy belent. Soň men hereket edipdim diýýär. Azrak hereket eden pille pygamberlerimiz gygyrdy, dur diýdi diýýär. Bäri gara, men mutawajjy boldum. Soň aýtdy diýdi ki, eý Huzaýfa, eý Huzaýfa, habardar bolgunyň, men saňa seni syrp habargirlik üçin iberdim. Sen ondan başga işe enjam berama diýdi diýýär. Başga hiç işe enjam berme, fakat sen baryp Duşmanlardan bir habar alyp gelmeli ki, olaryň waziýetleri nä rakam? Gider gurawmy? Gaçar gurawmy? Durar gurawmy? Syrp şolaryň halatlaryndan habar alyp gelmeli, başga işe destendazlyk edama diýdi diýip, Subhanallah diýen bawazy bilen. Hazreti Huzaýfa radiyallahu taala anhu aýtýar ki, Men tizlik bilen handeklere girip, handeklerden ötüp, aýlanyp, öwrülip, gijäniň garaňkysynda ne bark bar, ne çyra bar, ne aýyň ýagtylygy bar. Şu gijäniň garaňkysynda men her kança zähmet bilen, her kança muşakgat bilen, her kança köşüş bilen özümi duşmanyň guruhlarynyň içine, jemaatlarynyň içine ýetirdim diýýär. Gördüm ki, duşmanyň waziýetleri gaty harap eken diýer. Ki bular garaňkyda, bularyň ýakyp goýan otlary öçük galan, ot ýakyp goýýardylar, şam ýakyp goýýardylar, şamlary, otlary hemmesi öçük galan. We haýmalarynyň gazyklaryny, sütünlerini elleri bilen tutup durlar. We bularyň janawarlary gaçyp tozup giden düýeleri, ulaklary, Aýlanyp, aýlanyp bil ahyra her ýerden awaz çykýardy ki, gidamasak bolmaýar, mantykany goýbaramasak bolmaýar. Bil ahyra aýlanyp özümi Abu Sufýanyň bar mantykasyna ýetirdim diýer ki, duşmanyň sypahsalary şo pillesinde. Kumandany jenti. Ha. Munuň awazyny eşitdim, ýakynrak bardym diýer. Abu Sufýan belent owazyny gygyryp aýtdy diýer, özem düýesiniň üstüne minen ekeni, goş partalarynam ýüklän ekeni. Belent owazyny gygyrdy ki, Eý, kowmy Kuraýyş! Indi bu ýerde durara hiç bir günjaýyş galmady. Taamlaryň hemmesi topara garyldy. Janawarlar helak boldy. Sowarylar gaçdy. Haýmalaryň gazyklary we haýmalaryň sütünleri gopdy, haýmalar ýykyldy. We Benu Kuraýza bizleriň ol halyfymyz, bizleriň dostumyz, olam bizlerden biwepalyk edip bizleriň reddimizi goýbardy. Indi durara imkan galmady. Tamamy kumandan u leşgerleriň hemmesi sarasyma u perişan boldy. Indi bizleriň bu ýerde durmaklygymyzdan görä, akyp-nişinlik edip wapas gidişligimiz behter. Hemmäňize amu-tam ijaza hereket ediň yzyňyza diýdi. Allahu akbar diýiň dawazy belent. Belent dawazdan aýdyň Allahu akbar diýip. We özi hem düýesine mindi. Birnäçe neperleri ki ýanynda gardlary, hadymy haslary bardy, bular bilen bile hereket etmäne başlady, Mekgä tarap wapas gaçmana başlady diýer. Hazreti Huzayfa radıyallahu ta'ala anhu aýtýarlar ki, meniň gapdalyma geldi, busup ýatyrsyn diýer. We kemanyň içine oky taşlap barabarlapdym diýer ki, aýnyn maňlaýyndan uraýyn Abu Sufýany. Ki kafyrlaryň ketdeken leşgeriniň serdaryny girime geldi, meniň keminime geldi. Amma pygamberden gaýtjak byllam aýdypdy ki, fakat sen habarresanlyk edersiň, başga iş etdä görme diýip aýdypdy. Şol gep ýadyma düşüp, pes ýene okumy çykaryp, çontanyň içine taşladym diýýär. Subhanallah diýiň bawazy belent. Belent dawazy aýdyň Subhanallah diýip. Garaň, bul itaatlar sahabalaryň zindeliginde görünýär. Eger şo rakam itaat bizleriň wujudymyzda tapylsa, öz emirimize, öz alymymyza, öz dini pişwamyza bizler hem sahabalar şekilli kamyýap bolmaly. Olaryň huzurynda we gyýabynda her halatda itaaty 100% fisat olaryň öz enjam berýärler ki, Abu Sufýan her kança gire gelipdi. We her kança dişimiz gez-gez bolup ösüp otyrsa munuň mukabalasyna, 27 günden bäri bizleriň üstümize. muhasyra edip gelip, bizleri şikence edip we bizleri musybata, bizleri derbederlige mubtala edip otyrdy we bizleri kanjaha gije-gündizläp handek gazdyryp, bizleri köp tekliflere muwajih edipdi. Amma eger Pygamberimiziň şul aýdan gepi bolmasa, men bir okdan hata bermeýärdim diýýär, Subhanallah diýiň owazy bilen. Bil-ahyra bular gaçdylar. Hazreti Huzeýfe razyýallahu taala anhu daň atar wagtda gelip Pygamberimize habar berdi. Aýtdy ki, Ýa Resulallah, duşmanyň halaty şul ki, ruba firar boldy we hemmesi rahy firary ihtiýar etdi. Gaçdylar. Hatda olaryň serdary Abu Sufýan hemmesine am-u-tam jogap berip, özi hem düýesiniň üstüne münüp hereket etdim, Mekgä tarap gaçdy diýdi. Pygamberimiz sallallahu aleýhi wesellem bul weziýetlerini, kafyrlaryň bul habarlaryny eşitdi. Ertir sahaba-i kiramlar Pygamberlerimiziň ýanynda jem boldular. Näme weziýetler bar? Pygamberimiz sallallahu aleýhi wesellem bularga hoş habarlyk berdiler ki, sizlerge hoş habarlyk bersin. Allah Taala sizleriň duşmanlaryňyza şikest berdi Subhanallah diýiň bawazy bilen. Sizleriň duşmanlaryňyza şikest berdi. Allah Taala sizleriň dualaryňyzy kabul etdi. Allah Taala sizleriň döken gözüňiziň ýaşlaryny, maňlaýyňyzyň derlerini, bul çeken teklifu zahmetleriňizi kabul edip, Öz fathu nusratyny sizleriň üstüňize ýagdyrdy, duşman gaçdy, duşman ferar etdi, duşman halak boldy, duşman şikest diýdi, sizlerge hoş habarlyk bolsun diýdi, Subhanallah diýiň owazy bilen. Soň Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem sahaba ikramlara aýtdylar ki, Al-ana nagzuhum we la ýagzunana nahnu nasiru ileýhim. Ana indi kafyrlaryň ahyrky uruşy ki bizleriň üstümize hujum edip gelip bizleriň masyra edeniniň ahyrkysy mana şul diýdi Subhanallah diýiň owazy bilen. Indi mundan soň bizler üstlerine bararys diýdi kafyrlaryň. Kafyrlaryň üstüne bizler bararys. Jihady ikdamy, gazwy ikdamyny bizler ederis. Indi kafyr jemlenip bizleriň üstümize gelip bilmiýär diýdi Subhanallah diýiň owazy bilen. Waky'anam Pygamberimiz we sahaba-i kiramlaryň üstüne şondan soň kafyrlar jemlenşip gelip bilmediler. Hatda Rum we Farsyň leşgerleri gelip bilmedi. Amperatury Fars we Amperatiru Rum bul ikisiniň ketde-ketde super takatlary hem lekaha-lekaha fowçlary bardy, amma Medinä olar hergiz-hergiz hujum edip bilmediler. Subhanallah diýiň bu owazy belent. Bil-ahyra Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem ertir çaşka çenli Durdular. Zylkada aýyň çarşenbe günüti, çaştga wagtynda Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bir dua edip berdiler. Sahaba-i kiramlar usga soň ijaza berdiler ki, indi sizler hereket ediňler öýleriňize tarap. Allah Taala duşmanyňyza şikest berdi. Duşman maglup bolup, Duşman mahzum bolup, duşman nakam bolup yzyna gaýtdy. Sizler hoş-u handan bolup, Allatagalanyň haýr-u bereket-u rahmet-u sowaplary bilen, izzet-u abroý-u kamýaplyk bilen sizler hem öýleriňize tarap baryň diýip pygamberlerimiz ijaza berdiler. We pygamberlerimiz dua etdiler, La ilaha illallahu wahdahu la şerike lehu, lehul mulku we lehul hamdu we huwe ala kulli şeýin kadir. Aibun, taibun, abidun, sajidun. Li Rabbina hamidun, Bizler wapas öýlerimize tarap gaýdyp barýarys, rüju edip barýarys, toba etgüçi halatymyzda eden kemlig-u kaslyklarymyza, abiduna öz Perwerdigarymyza ybadat-u fermanberdarlyk etgüçi halatymyzda, sajiduna öz Rabbymyza sejde-i şükrana ada etgüçi halatymyzda, Li Rabbina hamidun, öz Perwerdigarymyzyň taryf-u towsyflaryny etgüçi halatymyzda, Sadakallahu wa'dahu, Allah Taala öz wadasyny rast edip görkezdi diýdi Subhanallah diýiň bawazy belent. Wa nasara abdahu, we öz bendesine Allah Taala nusratu kamýaplyk berdi. Wa hazamal ahzaba wahda, kafirleriň kätde-kätde jemaatlaryny, kätde-kätde super takat imperatorlaryny Allah Taala tenu-tenaha öz kudraty kamylasy bilen şikest berdi diýdi Subhanallah diýiň bawazy belent. Bilahyra hereket edip gaýtdylar. Howa muhasyranyň günleriniň tädady rowaýatlar muhtalyf. 15 gün, 24 gün, 27 gün muhasyra boldy we sahaba-i kiramlardan 6 nefer we ýa 8 nefer binabar ihtilaf rowaýat şehit boldular. Kafirlerden, duşmanlardan 3 nefer katl boldy we Bilahyra, bul urşuň özi musulmanlaryň nef'ine, Sahabalaryň Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň kamýaplygyna ihtitam tapdy Allahu Ekber diýiň bawazy belent. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem sahabaýy kiramlar bilen wapas gaýtdylar. Pygamberlerimiz öýlerine geldi we gelip pygamberlerimiz öz bedeninden aslahalaryny we demir kärelerini çykaryp Pygamber sallallahu aleýhi we sellem gusl etmeklik üçin Pygamberlerimiz peşnaba barypdylar we gusl edip çykdylar. Şol halatda Hazreti Jibrail salatu wessalam geldi. Hazreti Jibrail salatu wessalam haçryň üstüne minen sowary halatyndady. Häli endamlaryndan salalaryny çöşmän eken. Allahu ekber diýiň bawazy belent. Belent awaz aýdyň Allahu ekber. Hazreti Jibrail aleýhissalam aýtdy ki, Ýa Resulallah, siz gelip salalaryňyzy endamlaryňyzdan çöşdüňizmi diýdi. Pygamberlerimiz aýtdy ki, Beli, men-ä çöşdüm, gusl edeýin diýip, kärlerimi öwreýin diýip, men guslem etdim, kärlerimi öwürdim. Hazreti Jibrail Emin aleýhissalam aýtdy ki, Ýa Resulallah, häli 70 müň perişdäniň hiç haýsy selasyny endamyndan goýan ýok diýdi. Subhanallah diýip awazy belent. Belent awazy Subhanallah. A sahabalar, a sahabalar we Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bular bazylar salalaryny çöşüp, bazylaryny kärlerini öwürip, şul halatda Hazreti Jibril salatu vesselam gelip aýtdy ki, Ýa Resulallah, häli perişdeler endamlaryndan salalaryny dakynan salalaryny, çontalaryny çöşen ýok. Siz bizlerden owwal öz Aslahalaryňyzy endamlaryňyzdan çöşüpsiňiz. Jibril salatu wessalam aýtdy ki, Allah Taala ferman berdi ki, salalaryny çöşmedikler dursun, çöşenler pes ýene salasyn dakynsyn. Ol meniň Resulymyň hylafyna gaddarlyk eden, Islamyň, Kuranyň hylafyna gaddarlyk eden, Kabile-i Benu Kureýzanyň üstüne hüjüm etsin we hamlawer bolsun diýip Allah Taala ferman berdi diýdi. Allahu Ekber diýip awazy bilen. Belent awazdan Allahu Ekber diýip. Hazreti Jibril salatu vesselam aýtdy ki, Ýa Resulallah men sizden öňde gitjek neferlerim bilen diýdi. Hazreti Jibril salatu vesselam Hazreti Enes radıyallahu ta'ala aýtýarlar ki, men gözüm bilen gördüm. Hazreti Jibril salatu vesselam 70 müň Perişde bilen musalla, hemmeleri haşyr sowar, bularynyň özi kabile-i Benu Ganamyň köçesinden hereket etdiler, şu rakam tizlik bilen hereket etdiler ki, köçeleriň çaňy asmana göterilýärdi diýip, Allahu Ekber diýip awazy bilen. Tozan asmana göterilýärdi. Mantykany gyşlaklar tozan aldy. Merdim heýran galdy ki, bu köçeleri kim tozduryp barýar? Resulullah aýtdy ki, 70 müň perişde bilen Jibrail Emin Haçyrlara sowar bolup, musalla bolup, Huda we Resulga ahd çikenlik eden duşmanyň mukabylasyna hereket edip barýar diýdi. Subhanallah diýiň awazy belent. Belent awaz aýdyň Subhanallah. Hazreti Jibril salatu vesselam öz neferleri öňde hereket etdiler. Men baryp olaryň ýüreklerine lerze taşlajak diýdi. Olaryň ýüreklerine rogbu howf taşlajak diýdi. Olaryň ýüreklerine gorky taşlajak diýdi. Olaryň aýaklaryna raşa taşlajak. Olaryň aýaklary lerzana geler, olaryň ýürekleri gorka geler, sizler barynçaňyz olar howf we hirasda bolar diýip, Subhanallah diýiň bu awazy belent. Belent awaz aýdyň Subhanallah. Bilahyra Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem jar gygyrtdy. Tamamy Medinäniň köçelerinde elan boldy ki, Gazweýi Handakda, Gazweýi Ahzabda Jannysarlyk we fidakarlyk görkezen sahabalar hemmeleriňiz wapas talalaryňyzy dakynyň, tizräk hazyr boluň diýdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna gelenlere pygamberlerimiziň özleri elan etdiler. Meýdandakylara pygamberlerimiziň jarçylary elan etdi. Şonda namazy peşini okydylar. Namazy peşini okyp hereket ediň, namazygeri baryp Benu Kureýzanyň kalasynyň daş-töwereginde okyňlar diýdi. Allahu Ekber diýiň bawazy belent. Hiç kim namazygeri Benu Kureýzanyň kalasyna ýetmezden owal başga ýerde namazygeri okymasyn. Tizräk hereket ediň diýip Pygamber sallallahu aleýhi we sellem ciddi ferman berdiler. Bil-ahyra sahaba-i kiramlaryň hemmesi lebbeýk diýip, 3000 nefer pes ýene goýan sagalaryny dakynyp, bawujudi ki zahmydy, bawujudi ki ýadawdy, bawujudi ki kança haftelerden bäri uky ýokdy, bawujudi ki endamlarynda ysgyn galan däldi, bawujudi ki. Fakr-u, faka-u, açlyk-u, gürüsnelik olaryň üstüne musallat bolan te, Lebbeýk diýip Allah we Resulyň farmanyna ýene saragyn dakynyp bularyň öz aýakýalaňaç bolup kabile-i Banu Kurayza tarap hereket etdiler. Subhanallah diýiň bawazy bilen. Boldy jannisarlyk, boldy yşky Allah, boldy yşky Resuly Allah, boldy hyzmaty Kuran ki sahabanyň şul wefadarlygynyň berekedinden 1400 ýyldan bäri hala şeýle kafiriň özi Islamy Kuranyň rişesine peşşe u palta urýar lekin halaça muny ýykyp bilen ýok sahabanyň şol ganynyň berekedinden sahabanyň şol difasynyň berekedinden sahabanyň şol hyzmatynyň berekedinden subhanallah diýiň bawazy bilen. Bilahira Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Hezreti Ali razyýallahu taalaň eline baýragy berdi we sahabalara aýtdy ki, Eý Hezreti Alynyň yzyna düşüň diýdi. Hezreti Ali razyýallahu taalanhu baýragy alyp öňe düşdüler. Sahaba-i kiramlar yzyndan hereket etdi. Pygamberlerimiziň ýanynda birnäçe ensar we muhajir mahdud sahabalary has neperleri Hezreti Abu Bekr we Hezreti Omar we Hezreti Osman we başga Hezreti Sa'd ibn Ubade razyýallahu taalanhu We bazy moýsepit, serdar sahabalar has neperler ýanynda galdy, başgalar hereket etdiler. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem yzlary serenjam berip, jaýlaryna Hazreti Abdullah ibn Ummi Mektum razyýallahu tanhuny kaýmakam mukarrar edip, we bazy zerury işleri enjam berip, Pygamberlerimiz hem hereket etdiler. Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Hazreti Sa'd ibn Muaz razyýallahu taala anhu eşitdiňiz ki kablan Gazwa-i Handekde bular gaty zahmy bolupdy, şahreginden ok degip we gaty zahmydy. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem gelen ugra aýtdylar ki, bir haýmany Mesjid-i Nebewiniň gapdalynda gurap beriň, hem namazy jemagat bilen bolsun, hem özüm tadawi edip, özüm men bul sahabamdan, bul moýsefidimden, bul fidakar wepadar dostumdan habar alyp durar ýanak diýdi. Subhanallah diýiň bu awazy belent. Hazreti Sa'd ibn Muaz razyýallahu anhu Medine şol Mesjid Nebewiniň gapdalyndan bir maýdajyk haýma gurap we şo ýerde bular tadawi edip, zahymlaryny pasman edip şo ýerde ýatyryp goýdular çaparkediň üstünde we bular zahmyty we bular köp gaty halatda şol jähtden bular gidip bilmediler, aglap galdylar. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bularga hem tesella berip we bulardan hem ijaza alyp pygamberlerimiz öz ýaranlary bilen bular hem kabile-i Banu Kurayza tarap hereket etdiler. Inşaallahul aziz munuň wakyaýy pur täsiri ki bar huzurlaryňyzda aýanda mejlisde beýan ederis. Allah Taala hemmelerimize Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň bul syratu zindeginamalaryndan, pygamberlerimiziň döken ganlaryndan, pygamberlerimiziň çeken zahmetlerinden, pygamberlerimiziň eden hyzmatlaryndan, Sahaba-i kiramlaryň bul wepadarlyk we fidakarlyklaryndan hemmelerimize merdanewar, şujaatmandana we gaýratmandana sabak almaklyga we bularyň zindeginamalaryny öz zindegimizde, abady zindegimizde pyýada edip, Kuran we hadys, mesjid we medrese, ulama we tulaba, tamamy mukaddesat-y dinilerden difa etmeklige jan-u mal-u zindegimizi Allanyň dininiň ýolunda gurban edip, sahabalaryň safyna dahyl bolup, dünýä we ahyretde kamyýap bolmaklyga hemmelerimize towfyk we hidaýat nesip etsin. Rabbana takabbal minna inneke entes semiul alim we tub aleyna inneke entet tewwabur rahim we sallallahu taala ala hayri halkihi Muhammedin we alihi we ashabihi ecmain bi rahmetike ya erhamer.